Hormatly adamlar, toýlarda, sadakalarda şular ýaly nahar sorak gelýän adam hiç boş goýulmajak bolun. Pelegiň çarhyny kime tarap aýlajak belli däl. Bugün bize gülüp bakan dünýä belki erti bize mätäç bolanlara tarap döner. Şoň üçin hem eger senden beri ýaşylyk garaşsan bolsa hökman etme. Ol başga ýene däldi. Saňa geldi diýmek onda saňa bolan ynam bar. Sen ol ynam ödemanyň bilen belki-de hiç tap bolmaz. Ýöne eden kiçijek ýaşylygyň seni hem awraýyn göz ýetirden has beýgelçekdigine bilen şek şüphe ýokdur. İnsan olma almak, ansat bermek kyn, muň adam tabiatyna mahsus etdigine hemmeleri aýan. Ata-babalarymyzdan beren el alan elden üstündir diýipdiler. Onsoň şu senden dileýän adamyň kimligem belli-de. Belki bol Allah Taalanyň bize eden synagydyr.